Yurdumuzda gahrman arkadamyň başyny başlayan beýik işleriniň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe arkadagly gahrman Serdarmal tarapyndan üstünlikli dowam etdirilmegi netijesinde ösüp gelýän ýaş nesildäň hemme tarapyn sazlaşykly ötüş hemde olaň saglyklarynyň dikeldirmegi we berkidilmegi bilen baglanyşykly meselelere döwlet derejesinde möhüm ünsürlüýär. Şoňa görä bu urda alınıp barýan işler üstünlikli dowam etdirilýär. Mälum bolýar ýurdumyzyň ýaş raýatlary baradaky hemme taraplaryny arada olaň bagtly durmuşda ýaşamagy we sazlaşykly ösmegi, beden hemde ruhy taýdan sagdyn kemale gelmek üçin zerur şertleri döretmek, gahrman arkadamynyň başyny başlan hemde häzirki wagtda hormatly prezident bolan ýygydarly durmuşa geçirýän döwlet siýasatynyň esasy ugurlarynyň biridir. Şunda durmuş gollugyny mätäş çağlara aýratyn ünsürlüýär. Insan pergorluk ýagşylyk etmek, birek-biregi gollamak ýaly asylly ýürelgeler asyrlar boýy türkmen halkynyň esasy häsiýetleri bolupdyr. Dünýä ölçülerine laýyk gelýän öňdeberji lukmançylyk tehnikalary ýokary tehnologiýalar bilen üçedilen häzirki zamany lukmançylyk merkezine döredilen döwrubak mümkinçilikler dikeldiş bejerilerine mätäş çağlara uly ýardam gollaw berýär. Bu bolsa saglygyny dikeltmäge mätäş çağalaň dogry derejeli sagdyn bolmaklary ugrunda döwlet derejesinde uly alada edilýändiginiň aýdyň subutnamasy. Munyň üçin çağalaň özlerem olaň atenelerem gahrman arkadamda hemde arkadagly gahrman Serdarmyda tüý sürekden hoşallyklaryny beýan edýärler.